Haramda Berdimuhammedov Türkmenistan'ın döwlet telewizionynyň halkara gatnaşyklar bölüminiň müdirine Maya Saparowa Türkmen ýurt teleýaýlymy barada şikayet ýazyn diýip tapşyryk berdi. Tapşyrygyň esasy manysy Milli Howpsuzlyk Ministrligiň Aýratyn bölümi hökmünde partlaýjy ýagny diversiyon adjelyň döredilenligi barada çıkan videoları tetiklemek haýyşy bilen YouTube'a yüzlendirdi. Ol diversiyon bölümüň esasy wezipeti provokatorlar we populistler arkaly Türkmenistanyň içinde we daşynda nirede dissidentler ýagny özgü pikirli adamlar bolsa olary ýüze çykarmak, tutsak etmek we işlerini kalyýete etmek. On daşından ol adamlara cinayet iş kozgonunu kaptanından halk maslahatynyň korrumpirlanyň ýaşyllarynyň ölüm gıygırşyna çenli ertip bütün dünýä jar etmek. Türkmen ýurt teleýaýlymy ýyl bäri Türkmenistanyň halkyna ýurt içinde we daşynda partlaýjy bölüm ýagny diversiyon bölümü raýatlaryň içinde ýörüýte iş alyp barýanlygy barada ýyly habar ýetiripdi. Halkara YouTube kampaniýasy Türkmenistanyň ýazan arza şikaýetine garamazdan jogabyna Türkmen ýurt teleýaýlymynyň videosynyň kanunyna laýyklykda we awtorlyk hukugyna laýyklykda döredilenligini görkezip bu haýyşy ret etdi. Şu kararlykda tötenlik bilen dören bir geň alaýmaly mesele döredi. Şu hatyň özüniň gelmegi ady belli populistler we provokatorlar Jüýeji, Muhammed, Murat Kadyrow, Murat Kurbanow we Maksat Sapar Muradov tarapyndan tanqid edilenden soň alındy.